Horoz ve it. Bir var eken, bir ýok eken. Gadim zamanlarda bir garryja är aýal bar eken. Bularyň bir horozy bilen itinden başga hiç zat ýok eken. Günlerde bir gün oň iti horoz dogon. Eýämiz garrap hali sanan gali. Olar bizi şu neçenni hor har etmän sakladylar. Gel, bilen bular iýdetjek bolup göreldiýen. Bu maslagaty horoz makul bilip, it bilen eklenjiň uğruna çykypdylar. Olar iki terkeş bolup, miwe ýygmak üçin dagyň bir jülgesi bilen gidiberipdirler. Gyzar ikinni bolanny, bularyň öňünden almaly, injirli agaçlar çykyp başlapdyr. It agdynnak sebedi bir ýerde goýup durdy, horoza uzak gidip ýygyjagmydam şulardan gowy däldir, şu ýerde düşläýil diýen. Horozam itin maslagatyny makul bilip, agajyň üstüne çykypdyr da almadyr injirleň iň gowlaryny sokup ýere gaçyrmaga başlapdyr. It bolsa olar çöplep sebede salýarmyş. Bular şeýdip garanky düşeninem duýman galypdyrlar. It horoz dogon, sebet dolly, derrew düş, öýe baryp garlar begenlerelýän. Horoz oňa, "Wah, öňrek tapsaň bolmadym bu maslagaty. Meňe ýem gözüm maglandy" diýen. Horozyň gijetine hiç zat görüp bilmeýänligi itin ýadyna düşüpdirdi. Şo oturan ýerinde uklaý onu. Menem ho agajyň köwegine girip ýataryn diýip äpet çınaryň iki adam sygarýaly köwegine sümipdir. Bular şeýdip bir gijany şo ýerde geçirmeli bolupdyrlar. Ertesi daň saz berenne ýygyp gören bir tilki agajyň üstünde oturan horozy görüp, "Wah, horoz halipa, bu şuutdyryp oturan senmidiň asyl? Men uzakdan görüp seni bet nişan muşlaň birsiň öýtdim. Şu görküň, şu syratyň bilen näme bu çola ýerde ýatdyň? Düş ýere, sen öýe akydip mazalja zatlardan naharlaýyn" diýipdir. Tilkiň niýetini bilip duran horoz, "Tilki dogon, bizi doýurmak saňa agyr düşer. Men ýekedäl. Ho, çınaryň köwegine ýollaşmam uklap ýatandyr" diýen. Muny eşden tilkiň hasam agdy suwjarypdyr. Muň uklap ýatyr diýen ýollaşy towukdyr ýa-da özü ýaly semiz horozdur diýip, ol çınaryň köwegine garşy ýumlugaýypdyr. Horozdanam ýyr oýanyp, ýanky gürrüňler diňläp ýatan it hilegar tilkiniň gelerine garaşyp otyr eken. Mundan bihabar tilki horozyň ýollaşyny gapylykda basmasam gaçyraryn diýip köwege towup giripdir. Çemenenip duran it oň kekirdeginden tutup durdy, iki ýaňa bir silkäpdir göli tilki şomady jan beripdir. Şundan soň horoz bilen it ýygan almalarydyr injirlerini öýe getirip iki garrynyň öňüne goýupdyrlar.